Salam meni hormatly adamlar. Garaşda bagy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taňyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýlede hut öz adynan Italiýa Respublikasynyň prezidenti Sergio Mattarella we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Italiýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli ýürekden gutluglaryny we eň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başlanymy deň hukuklyk bire hormat goýmak hemem anaşmak ýöreliglerini esaslanýan döwlet ara hyzmatdaşlarynyň ýyllar içinde açyk syýasy dialogyň ýoly goýulanyny şeýlede meden ansanperör ulgamda gatnaşyklaryň hasym putulandyrylanyny tap Türkmenistan iki taraply gatnaşyklary munun weýlegim geňeldilmegine gyzyklanma bilir ýanyny belledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Sergio Mattarella tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Italiýanyň halkyna bolsa ösüş we rewaçlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýlede hut öz adynan Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew we ýurdun halkyna Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we eň gowy arzularyny iýerdi. Gutlug hatyna geçen ýyllaryň dowamyna ýurtlarymyzyň arasynda ruhy we medeni gymmatlyklary şeýlede deň hukuklyk we bire hormat goýmak ýöreliglerini esaslanýan iki taraply dostluk gatnaşyklarynyň we özara beýikli hyzmatdaşlygymyzyň münasip derejede ösürilenligi we ýetgiderligi geňeldilýänligi bellenilýär. Döwlet başlanymy syýasy, diplomatik, sowda, aqsady we medeni ansanperör ulgamlarda gatnaşyklaryň üstünlikli ösürilýänligini bellep, Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda wagtyň synagyndan geçen netijeli hyzmatdaşlyk munun weýlegim putulandyrmagy hemem ösürmegi maksat edilýänligini tasdiklady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Ilham Aliýew tüýsürekden berkjan saglyk we işinde täze üstünlikleri Azerbaýjanyň doguluk halkyna bolsa ösüş we awadançylyk arzu etdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owa hojulugyny toplumlaryň esasy ösürmek boýunça ýawaňlandyrylan özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegi pudogy häzirki zaman ilminiň gadananlarynyň we sany ulgamyň işiň ornaşdyrylmagy netijesinde azyk önümleriň önümçilik mukdarlary ýokarlanýar. Şol wagtyň özünde toplumyň eksport kuwatlyklary artýar. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna aýratyny ähmiýetlidir. Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 4-nji iýulyna geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüni Türkmenistanyň içerki bazarlaryna harit bolşugyny öpçün etmek, ýurdumyzyň goşuluk pudugyny iş alyp barýan önüm önürjilere gollaw bermek, hemem guş etiniň we ýumurtganyň öndürilýän meşörlerini artdyrmak maksady bilen degişler etminama gol çekmegi taryhy ähmiýeti bolan çözügde öwrüli. Döwlet başlanynyň gol çeken kararyna laýyklykda owa hojalyk we daş gurşaw gorumak ministrligi hemem welaýetleň ýurdumyzyň tenagatçylary we telekaçylary birleşmesi bilen bilelikde goşuluk pudugyny iş alyp barýan önüm önürjileri öpçün etmek üçin 2022-nji ýylda 20.000 hektar meýdany bolan iýimlik mekka jogany, 2.000 hektara soýany we 40.000 hektara iýimlik bugdaý ekmek we olaň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek boýunça gurumçyluk çärelerini amala aşyrmak tapşyryldy. Häzirki döwürde döwlet başlanynyň ýetgiderli tagalasy netijesinde ýerlerden alynýan hasylyň mukdaryny artdyrmak, önüm önürjileri, ýokary hili tohumlar, dökünler bilen öpçün etmek meselelerine toplumlaryň esasy çemeleşilýär. Dünýäniň öňde barjy önüm önürjileriň kuwatly owa hojalyk tehnikalary daýhanlyň hyzmatynda munyň özi ýurdumyzda azyk bolşulygyň öpçün edilmegine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň 4-nji iýulyna geçirilen mejlisinde ýurdumyzyň azyk howpçylygyny öpçün etmek maksady bilen telekaçylary gollaw hökmüne 150 milyon Amerikan dollaryny bölüp bermek kararyna gelenligini aýtdy. Munyň özi hususy önüm önürjileriň işe bolan höwüsini artyryp, olary täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrdy. Hormatly prezidentimiziň önüm önürjileri höwüslendirmek maksady bilen degişli karary kabul etmegi ýylatymyzyň ter, ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy azyk önümlerini bolan isleginiň dowly kanagatlandyrylmagyny gönükdirlenigini bellemek ýakymly. Munyň özi döwlet derejesine kabul edilýän çözgütliň, beýik tutumlaryň we durmuşa geçirilýän özgörtmeleň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegini, sagdan durmuş ýöreligleriniň berkidilmegini esasy ugry edilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Pek zähmete ykbalny
ýaşaryny baglanyň ihlasy gowşup maksady Murat tapýa. Muny daş welaýatynyň Gubadagy tragynyň kärençisi Täzebay Ataýyň jepakeşlik bilen alyp barýan işläriniň mysalyny da görmek bolýar. Oňa ýurdumyzyň Demirgazyk setine iş sapary bilen gelen gahrman arkadagymyz bilen diýdarlaşmak, gurrundaşlyk bolmak bagty meser etdi. Alim arkadagymyzyň beren gymmatly maslahatlarynyň ruhlanyp, zähmet çeken kärençi arkadagy serdarymyzyň taryh karara gol çekenligi üçin özüniň ýürek buýsanjyny şeýle beýan etdi. Men Daşoğlu welaýatynyň Gubadagy etrabynyň Gubadagy daýgan birleşiginiň ýaşaýçy kärençi Ataýyp Täzebay. Arkadagy serdarymyzyň tutumly işleri netijesinde ýurdumyza uly ösüşlere eýe bolýar. Şeýle ösüşlere owa zoruk pudogunda hem görmek bolýar. Owa zorugyndaky özgertmelere döwletimiziň tarapyndan berilýän goldawlar bilen barha kämilleşär. Şeýle özgertmeleriň netijesinde ýylyň 4 pasylyna gök, bakça we owa zoruk önümleriniň özümizi ösdürmegiň adyk bolçulugyny göredýär. Yer eýleriniň daýgallaryň ene toprakdan bereketli hasylly almagy oňot girdeje gadanyp gowy ýaşamaklar üçin köp şertler döredilýär. Şonda önümçüligi alyp barmak, täze usulyny ornaşdyrmak, olaryň hasaryna yerleri uzak möhretlere peýdalanmak berilmegi, daýgan hozurluklaryň ýola goýulmagy uly buýsanç bilen aýdasym gelýär. Daýgan hozurlygymyza berkedilen meýdanlarda Mekke jogan, soya, buğday ekillerini ekip olardan bol hasyl alýaryn. Gahrman arkadagymyz bilen bolan duşukda meniň daýgançylyk işlerim bilen gyzyklandy. Özüniň gymmatly maslahatlaryny berdi. Alim arkadagymyzyň maslahatlary daýgançylyga bolan höwesimizi artdyrdy. Banklarda öz başda hasap açmak, zerur halatlarda özümize goşmaça işçi güýjüni almak, ýaly mümkinçilikleri bermegi daýgan hozurlygynyň ýöretmeginiň amatly taraplardyr. Arkadagy serdarymyz ýakynda ýurdumyzyň telekeçileri, hususy önüm öndürüjileri üçin 150 milyon Amerikan dollary beşeride pul herişlerini bermek barada döwletli karary gol çekip buýsanjymy hasta artdyrdy. Bu çödü hususy pudogyň mundan nebede has ösmegine bazarla berer. Ýurdumyzda guşçuluk pudogyny ösdürilmekde ulun mümkinçilikleri döredilýär. Bu pudoga ýeňillikli kary serişlerden bölünip berilýär. Gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize edýän işleri, berýän himayat goldawlary üçin köp sag bolsunmy aýdýaryn. Arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen telekeçilere gollaw hökmüne 150 milyon Amerikan dollaryny bölüp bermek baradaky karary münasibetli Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine birleşmeniň agzalarynyň gatnaşmagynda arkadagy serdarymyzyň azyk siýasaty halkymyzyň nurany geljeginiň hatyrasyna atly hoşallyk maslahaty geçirildi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň işini ösdürmek, telekeçilik başlanýyşlaryny howslandyrmak we hususiýetçiligiň aksadyetimiziň ähli gomlaryna ýeleýän orna putulandyrmak boýunça zerur işlen geçirmelik hakyndaky beren tapşyryklary we taryh karary gol çekmegi türkmen telekeçileriniň buýsançly başyny göge ýetirdi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda guş eti we ýumurtga esasan senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary tarapyndan öndürilmegi we uluň önümçiligini tapgyrlaryny artdyrmak maksady bilen eýmilik buğday, Mekke jewini we soýany ösdürip ýetişdirmek üçin goşmaça ýer bölekleri bölüp berilýänligi hasan bellerlikleri o zähmetkeşlerini we önüm önürjileri munun bilägen beýik zähmet ýeňişlerine ruhlandyran bu çözügüň üstünlikli amala aşyrylmagy ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmek bilen bir hatarda o we toplumynyň değişli düzümleriniň eksport kuwatlyklarynyň hasam artmagyny şertlendirer diýip çykyş edenler uly buýsanç bilen bellediler. Şogun Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilýas Ulsuy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Leva welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Döwlet adam üçindir diýen şigary esasy ýürelge edilýän hajy arkadagymyz hemişe halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesine gyzyklanýar. Şu iş saparynyň dowamyna gahrman arkadagymyz welaýatyň merkezindäki köp ugurly hasahana baryp ilatyň aýratynam çagylaň saglygynyň berkedilmegi ugruna alınıp barýan işleri bilen tanışdy. Seyit Nazar
Tayyar Seydadynaky Türkmen Döwlet Mogolimçylyk Institutynyň talepleri we mogolimleri bilen dogşuşdy. Bazarda önüm bolşunyň döredilşi bilen gyzyklandy. Hemem am derýanyň üstünden geçen Türkmenawat Farab Awtolog köprüsine barıp gördü. Ýeri bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matbatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenawat şäheriniň köpügürli hassahanasyna baryp, bu ýerde işgärleriň netijeli işlemegi we näçalar üçin döredilen şertler, şeýlekem köpügürli hassahanada bizerge alýan çağalaryň taglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýte çağalara himayet bermek boýunça haýır tagawat gaznasyna esaslanyrjy gahrman arkadagymyz häzirki wagtda hassahananyň ýürek keselleri bölümini bizerge alýan çağalaryň taglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Salam, eziz arkadaşlarımız. Eziz arkadaşlarımız, men Saýydy Travanyň ýaşaýjysy Maýa Hudaý Nazarowa. Eziz arkadaşlarımız, ene bolup balasyn bergin çekmekden agyr zat ýok. Bugün siziň haýır sahawat himaýetiniz bizim maşgalamyzy begendirdi. Göz gumançym Suraýjanyň saglygyna gowuşjagyna begençimiň çägi ýok. Eziz arkadaşlarımız, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Çağlara onda es arkadaşımız, rökadal kısa sağlıkmanımız. Tewgetdeşiň barşyna gahrman arkadagymyz lukmançyk hyzmatlarynyň derejesi hemde bejer işleriniň netijelerini sorady. Gahrman arkadagymyň belleşi ýaly çağalary bejermek bilen baglanyşyk meseleler lukmançyk işgärleriniň üns merkezinde bolar. Çağalaryň ýakyn wagtda dogry sagalmak üçin olary zerur bolan lukmançyk hyzmatlary ýerine getiriler. Öyle ne muhayyetme. En az boğulu. Lokmalar ana inni tuğrumu öptü. Unyana kapirasını oğu diyorlar. Değerdir bana. 3 yıl. Taval. Tamam oturun. Soňra gahrman arkadagymyz bu ýerde bizerge alýan çağalaryň ýene-de biriniň saglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Salam mähriban arkadaşymız, howandar arkadaşymız, men Çerjewe Travanyň ýaşaýjysy Mähri Jemal Gapurowa. Bugün hot sizin gurdurup beren welaýatymyzy köp uğurlu hassahanasynda oğlum Osman Cana bejerge alýas. Mähriban arkadaşymız, ene üçün çağasynyň saglygyňdan uly wagt ýok. Sizin adyňyzy göterýär haýır sahawat gaznasy bolsa meniň oğlumyň saglygyny diketmeye sebäp boldy. Mähriban arkadaşymız, goý sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Gahrman arkadaşymız. Öňe diňe bizim beýik şigalymız. Pahaçyk ýolunda üstänligi diýýäňiz. Manysmak şugasydy o bizim ýürekdigimiz. Soğumazda bahaýazyn janyň watanyň Türkmenistan. Tewgetdeşiň barşyna gahrman arkadagymyň belleşi ýaly döwletimiz ýaş türkmenistanlylaryň taglygyny goramak hemde berkitmek barada hem işe arady diýär. Bu ýürelgeler alınıp barýan döwlet ýasatynyň ileri tutulýan ugurlarydyr. Mehriban arkadagymyz maksady meýteşlik çekýänlere himayet bermekden ibarat bolan haýır sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli şertleriň bardygyny belläp, oglanjagyň tiz wagtda sagalmagyny arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz hassahanada bejerge alýan çağalaryň ýene-de biriniň ýagdaýy lukmançyk hyzmatlarynyň netijeligi bilen gyzyklandy. Salam edip arkadaşymız. Salam ediz atancan. Halak etrafının ýaşaýjysy Mercan Aýnazarowa. Eziz arkadaşymız, sizin haýır sahawatyňyz himayet gollugyňyz maşgalamyzda umyt bolup ýetişdi. Göz gurbançym Aýna Cansyzyň taýýaňyzda saglygyna gowuşjak. Goý sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Biz üçin, çağalarymyz üçin etken akşalyk aladalarymyza ene ýüregimden alkyş aýtýaryn. Sag bolun arkadaşymız. Ediz atancan men size bir goşgy aýdyp beräýin. Dünýä özgalyk türkmeniň ýurdy, berkarar diýary, arkada gurdy, okaýas ösýäs, joşak keýpiçan, aladam üçin sag bol atancan, aladam üçin sag bol gahrman. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň häzirki zaman enjamlaryny üçineden bir hassahanada körpeleri ýokary hilli lukmançyk hyzmatlar edilýär. Ýurdumyzda dürli keselleriň öňüniň alynmagyna hemde olaryň öz wagtyna bejerilmegine, taglyk öwreşilganyň maddi enjamlaryň binýadynyň düýre wagtlaşdyrylmagyna, tagdym durmuş ýerleriniň berkarar edilmegine gönükdirilen toplumlaryň çäreler iýdigleri durmuşa geçirilýär. Ýöňde barjy enjamlar we serişdeler bilen öpüşdirilýän häzirki zaman lukmançyk idaralary ýokary derejeli lukmançyk kömegini bermek, keselleriň öňüni almak hemde olary bejermek üçin ähli mümkinçilikleri ýederir. Buların eklisi adamın avadan durmuş baradaky hemme taraplaryn aladanyň aýdyň tutnamasydyr. Çünki biziň ýurdumyzda adam jemgyýetiň iň gymmatly baýlygydyr. Gahrman arkadagymyz
döwletimiz geljekde de çağlaryň saglygy bilen baglanyşyk meselelerin çözülmegini hemişe üns merkezine saklar diýip bellemek bilen gyýjagadyň tiz wagtda sagalyp diň duşlarynyň arasyna goşulmagyny arzu etdi. Soňra alim arkadagymyz bir ýerde Saglyk Goraş we Derman Senaty ministriniň ornmasary Germanowyň hemde Türkmenaba şäheriniň Köpügürli hastakanasynyň başlykmany Yusupowyň Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy metäş şagylara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gazinasynyň ýerine ýetiriji direktori Badarowyň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Hastakanyň bölümleriniň iş tertibi, näýetaglara lukmançyk kömegi berilende bejerişiň häzirki zaman usullarynyň peýdalanmagyna, ketelleri anyklamakda sanly tehnologiýalaryň mümkinçilikleriniň ulanmagyna, hastakanyň işgärleriniň hüner derejesiniň ýoklandyrylymagyna gönükdirilen çäreler ara alyp maslahatlaşan meseleleriň biri boldy. Köpügürli hastakanyň başlykmany hastakanyň bölümlerine oturdulan lukmançyk enjamlarynyň teğin käýfiýetnamalary, näýetaglar bejerilerine ulanýan bejeriş usullary barada giňişden gurulma berdi. Kahraman arkadagymyz bir lukmançyk idarasynyň enjamlaşdyryş derejesiniň halkara öňlerine laýyk gelýänini belläp, hastakanyň işiniň durandyryşyny ýeňilleşdirmek üçin toplumlaryň çäreleriň öýüd watyna geçirilmeginiň mümkindigini aýtdy. Şunun bilen baglykda odaly bilen hastakanyda resmi namlar ýöretmek işlerine sany ulgamlary işden ornaşdyrmak maslahat berildi. Munyň özi bejerişiň özünükçiligini saklamaga, dürli ugruş tüzümleriň arasynda hyzmatdaşyk ýeňeltmäge ýardam berer. Soňra Saglyk Goraş we Derman Senaty ministriniň ornmasary milli lukmançylygy kämilleşdirmek, ähli degişli tüzümleriň işiniň netijelegini ýoklandyrmak üçin sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça Saglyk döwlet maksatnamasyna kesýetleriň wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen alınıp bolýan işler barada aýtdy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň saglyk goraşlygyn ösdürmek strategiýasynyň bir tarapdan sagdyn adamlaryň arasynda öňüňler şäherleriniň geçirilmegine, beýleki bir tarapdan bolsa näýetaglaryň öz watyna ýüze çykarylmagyny hem de olara ýokary gelli lukmançyk kömeginiň berilmegine gönükdirilenini aýtdy. Şunun bilen baglykda dünýä tejribesi esasyna ilatyň ilkinji nowatda bolsa ýaş neslin lukmançyk sowatlygyny ýoklandyrmak, olaryň öz saglykları barada habardarlygyny artdyrmak boýunça şäherleri geçirmek maksady laýyk bolar. Kahraman arkadagymyz Türkmenaba şäheriniň Köpügürli hastakanasynyň lukmanlarynyň hem de olaryň paýtagtymyzdaky dürli gurly halkara we ilmi klinika merkezleriniň kärde şünermenler bilen tejribe alşmaklarynyň ýoly goýulyny baradaky maglumaty kanaatlanma bilen kabul edip, şeýle iş tejribesini ähli vilayet lukmançyk idaralaryna ornaşdyrmak gerekdigini belledi. Kardiologiya we kardiokirurgiya urugy boýunça Saglyk Goraşlygymyň bejeriş öňlaş idaralarynyň guramaçyk usuliýet üçinçiligi bu ýurda ilmi barlyk işlerini geçirmek meselelerine de möhüm orun degişidir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kardiologlaryň täze nesli kemale gelýär. Ýürek damar ulgamlarynyň ketellerini öz watyny ýüze çykarmak, ýöňelmek hemde bejermek ýaly möhüm wezipe olaryň üstüne ýüklenenler. Şunun bilen baglykda bir ulgamda ýokary derejeli hünermenler taýýarlamak boýunça ýygyderli işleri geçirmek möhümdir. Dürli kedellerin öňüne almak, olary erki wagtda ýüze çykarmak hemde netijeli bejermek boýunça halkara guramalary, dünýäniň öňdewaji klinikalar bilen birlikde almy barlyklary geçirmek möhüm wezipeleriň gataryna görkezildi. Şonun bilen birlikde Türkmenistanyň 2020-2025 ýyllarda çağanyň erki ösüşi boýunça milli strategiýasyna belirlenden, şol sanyna çağalara ýokary hilli lukmançyk hyzmatlary, sagdyn iýmitlerini üpsün etmek bilen baglanyşyk işleriň ýerine getirişine üns çekildi. Kahraman arkadagymyz hojulyk hesaplaşygynaky hemde büdjet serişleriniň hasabyna tatyralan lukmançyk serişleriniň we enjamlarynyň erejelik hemde maksady laýyk peýdalanşyny bir gözükçülükde saklamagyň derurdugyny belledi. Ýurdumyzyň lukmançyk idaralarynyň işinde telekommunikasiýa, kompýuter tehnologiýalaryny sany ulgamy işiň peýdalanmagyň derurdugyna aýratyn üns çekildi. Ketelleriň şol sanyna ýürek damar ketellerini bejermegiň netijeli usullaryny öýtüşini alýan bu ýurda geljekde de toplumlaryň çäreleriň kabul edilmegi, lukmançyk hyzmatlarynyň hilini düýpli ýoklandyrmagy mümkinçilik berer diýip mehriban arkadagymyz bir näçe gymmatly maslahatlar berdi. Ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Lewap vilayatynyň Köpügürli hastakanasynyň Bitewitiň ýaşaýjylary bilen bir gatarda owan halkyna da lukmançyk kömegini bermäge niýetlenenligini belledi. Biziň ýurdumyz hemişe owanstan bilen hoşniýetli goňşuluk ýadytyna erer. Hemde dogonlyk halka degerli gollaw, şol sanyna Saglyk Goraşlygymyna netijeli ýardam berer. Şeýlekem Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy metäş şagylara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gazinasyny esaslandyrjy Kahraman arkadagymyz howannarlygy metäş şagylara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gazinasynyň ýerine ýetiriji direktori Badarowa ýüzlenip, milli lukmançyk ulgamyny munun meýlekde ösdürmek,
Vilayetlerin lukmançyk idaralarynyň maddi enzamyň binýadyny döwre barplaşdyrmak maksady bilen hassahanlar üçin zerur enzamlary satranmak bilen baglanyşykly meselleri içgin öwrenmegi tapşyrdy. Gahraman arkadagymyz hemmelere üstünlükleri ardy edip mehirli hoşlaşdy. Soňra alim arkadagymyz Feýtnalar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçylyk Institutuna gelip döwre bilim almak üçin bir ýerde döredilen şertler bilen tanışdy. Hemde institutun mugallimleri we talipleri bilen duşuk geçirdi. Mehriban talipler men şoň bilen duşam ören saat bilşin diýerler arkandagly Serdanamyň hormatly prezidentiň tarapyndan Türkmenistanyň milli geňeşine taşlyk berildi. Yani ýaşar hakkındaky kanunyň taslamasyna teretmek hem şu nokta nazardan elin şoňsy bilen pikir alşalýan. Açık soru jogal salyn. Bundan beri gelecekte yaşlarımızın yedi diyarımızı hem ullab ösürmekten tağallağına koşuntuğu var hem fikir alşalıyım. Duşun başında bellençiyali ruhu taýdan sagdyn hemme tarapdan terbiyeli we bilimli ýaş nesli kemale getirmek wezipeti bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistany ösürmegiň mühim meseleleriň biri bolupdy we şeýle bolmagyna galýa. Ýaşlaryň ýurdumyzyň mundan meýlekde durmuş ykdysatydan durnukly hemde hemme tarapdan ösüşini, onuň dünýä geňişligine eýleýän munasyp orny berkitmekde ägir türlü ähmiýetli orny hasap almak bilen ýaşlar siýasaty hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet strategiýasynyň ileri sürýän urudur. Gahraman arkadagymyň belleşýäli watançylyk terbiyesi bilen bir gatarda taryhy ösüşiň döwlet siýasatynyň häzirki zaman meýillerini we mühim ugurlaryny, binýat goýjy taglimlaryny Türkmenistanlylaryň täze nesline düşündirmek we olaryň aňyna getirmek, häzirki taryhy ýamda amala aşyrýan ägir türlü özgertmeleriň many mazmunyny açyp görkezmek boýunça işlere uly ünsürlýär. Duşun başına mugallimler we talipler okutmagyň iň täze usullaryny ornaşdyrmak, nazariýat ilminiň tejribe okuw sapaklaryny utgaşdyrmak üçin institutda döredilen şertler barada pikir alşyp, we ýokary okuw mektebine mugallimçylyk ugrü boýunça ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanýanyny bellenli. Bu ýerde ilmi işler alyp barmak, dünýä tejribelerini çoňur öwrenmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Bu bolsa talipleriň taýlap bilen hünärine uly gyzyklanma bildirýäni görkezýär. Duşuga gatnaşylar alim arkadagymyzy häzirki zaman mugallimçylyk ilmini kämilleşdirmek, sanly bilimi ösürmek üçin özlerine döredilen mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak ornuna ähli tagallalary etjekdiklerini, ýurdumyz üçin ýokary hünärli hünärmenler bolup ýetişjekdiklerini ananyrdylar. Gahraman arkadaşım, men institutumyzyň Türkmen dili we edebiyat fakültetiniň Türkmen dili we edebiyat hünäriniň 3-nji ýyl talibi Bayram Çaly. Gahraman arkadaşım, geljekde men ýaş nesillerimize terbiýe berjek ustad mugallim bolup ýetişetim gelýär. Siziň berýän ündewlerinizi gahraman arkadaşymyzyň alyp barýan beýik işlerini ýaş nesillerimize öwretmekde hemde ýaymakda öz çakdy goşadym gelýär. Gahraman arkadaşym, siziň döwletli adamymyzyň, siziň ilim bilim hojamyza düşmegi, ähli professor mugallimlaryň, biz talip ýaşlaryň goýtaşly başymyzy göge getirdi. Alim arkadaşym, bize bildirýän şeýle ulu onamyňyzy öýdäp, ata vatanymyzyň ilim bilim binýadyna özümiziň mukaddes borjumuzy goşjakdygymyza size inandyrmaga sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Gahraman arkadaşym, siziň janyňyzyň sap, başyňyzyň dik bolmagyny, arkadagy serdarymyzyň, ata vatanymyzyň beýik geljegi üçin alyp barýan ägir türlü işleriniň elmydama rowaşlyklary wetlenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Nusgasyz geljekde, nusgasyz mertlikde, merdanalykda, nusgasyz geljege nazar salmakda, dünýä nusgalyksyz, ähli wagtda, her bir işte görelisiz arkada talip ýaşlar siziň bilen arkada. Alim arkadagymyz watanymyzyň ösüşiniň täze tapgyryna türkmen halkynyň toplan baý durmuş tejribesiniň hemde asarlaryň dowamyny emele gelen milli ruhy gymmatlyklara hasap almak bilen ýaşlaryň öňüne durýan anyk meselelere, şeýlekem ýakyn wagtda tagallaryň birleşdirmegini talap edýän ilim bilim ulgamynyň mühim meselelerine ünsüjekdi. Ýaşlaryň watançylyk ruhyna terbiýelenmegi hemde olara watanymyzyň geljegine dürli hünärleri öwrenmek üçin döwrewat bilimiň uly durmuşa, ilme we dürejige badyrga berilmegi ýurdumyzda amala aşyrylýan ähli özgertmeleriň esasy bolup durýar.
Duşun başına yaş nesillerimizdin edermen ata-babalarymyzyň bilint insanpärwerlik we zähmet terbiyesi ýörelgilerini, asylly milli dep desurlarymyzy münasip dowam edýänliklerini aýratyn bellediler. Gahrman arkadaşymyz, men Seýdnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Moğolymçylyk Institutunyň Pedagogika we Psihologiya kafedrasynyň uly moğolymy Sähraul Muradowa. Mehriban arkadaşymyz, siziň bugünkü tarihi duşuňyz, pähim paýkasa ýoğulan öwüt dündewleriňiz biz moğolymlara görüldimekde boldy. Mehriban arkadaşymyz, siz ýurdumyzda ilm bilim ulgamyny döwrewak täminleşdirmek ugrunda belent özgörtmelere baýdaly berdiňiz. Siziň bu başlanyşlaryňyz häzirki döwürde arka dagly serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýär. Mehriban arkadaşymyz, Seýdnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Moğolymçylyk Institutunda hemde Mahtumula adyndaky Türkmen Döwlet Universitetini ilkinji gezek UNESCO kafedrasyny açmak ugrunda alınıp barýan işler professor moğolymlaryň hemde talip ýaşlaryň buýsunjuny goşulandyrdy. Bilim ulgamynda gazanylýan üstünlikler Türkmenistan döwletimiziň dünýä jemgyýetçiliginde uly goldawa eýe bolýanlygyna şaýatlyk edýär. Alim arkadaşymyz, siziň pähim paýhasa, ilmi maglumatlara baý, ajaýyp kitaplaryňyz, geljegimiz bolan talip ýaşlary, giň dünýä garaýşly, watan söýji, pek ahlakly, hormatly prezidentimize, mehriban arkadaşymyz, sizi wepallyk ruhunda terbiýelemekde esasy ýan kitap bolup hyzmat edýär. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Hormatly prezidentimiziň il yurt ähmiýetli, döwlet ähmiýetli işleri, ilmi dama, ruwaşlyklary besensin. Duşun başına alim arkadağımız daş kurşuğun gorulmagynyň ötümlük we haýwanyt dünýäsine aýyly çemeleşmegiň, ýurdumyzyň ýersuw serişleriniň rejeli peýdalanmagynyň, hormatly prezidentimiziň ekologiýa tiýadatynyň ilertilýän ugrlary bolup durýanyny belledi. Şunun bilen baglanykda ýaşlaryň ekologiýa medeniýetiniň ösdürilmegine hemde tebigaty aýyly çemeleşilmegine, milli mirasymyzyň dep desurlarymyzyň wagt edilmegine hemde olaryň düşündirilmegine gönükdirilen toplumlaryň çäreler aýratyn möhüm häsiýete eder. Yaş Türkmenistanlılar telekeçilik we jemgyýetçilik işleri bilen meşgullanyp, milli ykdysadymizy ösdürmäge işe gatnaşýarlar. Döwletimiz telekeçilik işi bilen meşgullanmaga gyzyklanýan ýaşlar üçin geljekde de zerur amatly şertler döredir. Mehriban arkadağımız durmuş üçinçiligi meselesine geçmek bilen adam arada kaladanyň amala aşyrylýan döwlet ýadatynyň möhüm ugry bolup durýanyny hemde şeýle bolmagyna galýanyny belledi. Rehmet aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip haklarynyň möçürleri her ýyl ýygydyr ýokalandyrylýar. Munyň özi ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna gönükdirilenler hemde alınıp barýan ýadatyň üstünlikleri besenýänliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Alim arkadağımda Türkmen Döwlet Moğolymçylyk Institutunyna bilim ulgam üçin ören zerur hünärmenleriň taýýarlanýanyny aýtdy we ýaşlaryň ata-babalarymyzyň terbiýeçilik däplerini ösdürmegi dowam etjekdiklerini anan bildirdi. Hemde öz durmuş tejribesinden bir näçe maslahatlar berdi. Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň halk gazetesi Aman Gödel Şagulyewanyň hemde Türkmenistanyň gahrymany Çınar Rüstemowanyň şu instituty tamamlanyklary bu ýysynçy ýagdaýdyr. Olara watanymyzyň öz ygtyýarlygyny, konstitusiýon gurulşyny, döwlet garaşdyrlygyny hemde hemişilik bir taraplaryny berkitmäge goşan uly şahsy goşantylar üçin şeýle bilint atlar da kyldy. Şunun bilen baglykda gahrman arkadağımız institutda ýürüti ota gaçyp, onda gahrman zinanlaryň durmuş hemde dürüjlük ýollary barada maglumatlary, şeýlekem sanly fotostudiýany we elektron kitaphanany ýerleşdirmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Mehriban arkadağımız bilim we ilmiň adamy bilint derejelere çykarýanyny aýdyp, duşukda ýaşlary hemişe çuňur we hemme tarapdan bilim almaga hemde aň bilim derejelerini ýygydyr ýokalandyrmaga çalışmagy maslahat berdi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy şeýlekem mektep uçurumlarynyň, hyzgysanyna oglanlaryň käbirleriniň orta mektep tamamlan ilkinji ýylyna ýokary okuw mekteplerine girip bilmeýänliklerini öňçekdi. Şunun bilen baglykda alim arkadağımız ýaşlara taýlap bilen hünär boýunça geljekki okuw ýylyna çenli tejribe toplar ýaly ýardam bermek meselesi barada oýlanşmagyň maksady hak boljakdygy baradaky teklibi öňe sürdi. Şunun bilen birlikde ýaşlary telekeçilik işine giňden çekmek baradaky teklibim aýdyldy.
Duşuğa atnaşanlar bugünkü şahatlıklı wakanyň öýleri üçin uly bir durmuş tapagy bolanlygyny belläp, munyň üçin gahrman arkadagymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Gahrman arkadagymyz, men Seýdnazar Seýda adyndaky Türkmen Döwlet Mollumçylyk Institutynyň Himiýa hüneriniň talyby Mehrijemal Guljanowa. Gahrman arkadagymyz, siziň bugün biziň ilm ojagymyza gelip, biz talip ýaşlar bilen duşuşmamyz biziň göwün guşymyzy ganatlandyrdy. Siziň biz ýaşlar bilen duşup beren atalyk öwüt öndegleriniz, häkim parasatlaryňyz, biz ýaşlaryň öz saýlap alan hünerleriniň hakykaty bolmagy, berenden beren tepkitlere ýetmäge uly itergi berdi. Gahrman arkadagymyz, Türkmenistanda tebiň we tahqiq ilmi uğurlara degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmek konsepsiýasynyň kabul edilmegi, ýurdumyzyň umum bilim berýän orta we ýokary okuw mekdeplerine tebiň we tahqiq dersleriň döwrüňe okutulmagyna terbiýe berdi. Gahrman arkadagymyz, biz talip ýaşlary hem döwlet we halkara derejesine geçirilýän ders bähleşiklerine baýraklaryna nasip bolmak wagty meýser etdi. Gahrman arkadagymyz, sizin taýarlaryňyz bilen ýurdumyzyň himiýa senaty uly sepkitlere ýetdi. Muňa ýurdumyzyň tebiň gazdan arasda benzinin öndürilip başlanmagy, täze himiýa karhanalaryň açylmagy aýdym masallar. Gahrman arkadagymyz, biz talip ýaşlar öz saýlap alan hünerimiziň hakykaty bolup, ýurdumyzyň bilim ulgamyna öz münasip goşandymyzy goşakdygymyza inandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş etýäris. Gahrman arkadagymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, bilen başyňyz aman bolsun. Arkadagy serdarymyzyň ýurt tähwitli, umum adamda ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklara beklensin. Bagda dönýär bugün peder arzuwy, döwlet gurduk, ýer şaharyna ardaly. Halka sowat edip bagty ýarlygy, il bagtyna uzak ýaşaň arkadag, siziň bilen öňe barýar arkadag. Alam arkadagymyz bir ýokary okuw mektebine alınıp bolýan işler baradaky gurrungy dowam edip, institutyň halkara ölçeglerine laýyk gelýän täze binasyny gurmagyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Soňra Seýdnazar Seýda adyndaky Türkmen Döwlet Mollumçylyk Institutynyň rektory, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Alam arkadagymyz ýokary okuw mektebine gelip görenligi, talip ýaşlary okutmak meselelerini, mugallimlaryň hemde bir bilim idarasynyň iş şertlerine ýigderli üns berýänligi, şeýlegem gymmatly maslahatlar üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünermenler taýýarlamak uğruna geljekde de ähli tagallarlaryny etjekdiklerini anandyrdy. Duşuň ahyryna Gahrman arkadagymyz institutyň mugallimlaryny we taliplerini uly üstünlikleri arzu etmek bilen şeýle diýdi. Mehriban talipler, ýaşlar, watanymyzyň ösüşli ýollaryny öz münasip hem goşundygy goşmakda ähliňde uly üstünlikleri arzu edýän geljek ol diňe söýlendir. Şoň üçin şol men aýdan berk şagarym siz bilen ýagny ýaşlar bilen öňe diňe Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy vilayet merkezindäki bazara baryp, azyk önümleriniň görnüşleri, hyzywsanyna göýek we bakça önümleri bilen bazarda önüm bolşulygynyň düredilişi bilen gyzyklandy. Mallarçyk puwdygynyň önümlerine, şol sanyna gara mallaryň we tow etiniň öndürilişine aýratyn gyzyklanma bildirildi. Häzirki wagtda guşçuluk owa gyjylygynyň hasy okunly üsýän puwdyklarynyň biridir. Melim Morşiýaly Ministrler Kabinetiniň we Türkmenistanyň Döwlet Toplulyk Geňeşiniň 4-nji iýunyna geçirilen birlikdäki Giňişleýin Mejlisinde hormatly prezidentimiziň gol çeken kararyna laýyklykda owa gyjylyk we daşky şow ministrligine hemde wilayatleriň häkimliklerine tenagatçylar we telekaçy birleşmesi bilen birlikde guşçuluk puwdygyny iş alyp barýan önüm öndürjüleri üpçün etmek üçin 2020-nji ýylda iýimlik Mekkeje göni, soýany we iýimlik buğdaý ekmek we olaryň bol hatyryny ösürip yetişdirmek boýunça guramaçyk çärelerini amala aşyrmak tapşyryldy. Bir çäreler ýurdumyzda guş etiniň we ýumurtkanyň öndürilen möçürleriniň artdyrylmagyna şeýillikde ýylatymyzy ýurdumyzda öndürilen ýokary ýylly azyk önümleri bilen üpçün edilmegine hemde şeýle önümleriň daşynyň getirilen möçürini düýpli azaltmaga mümkinçilik berer.
Yurdumyzyň azyk howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen meclisi telekeçleri gollaw hökümine gemde azyk garytlaryny satyn almak üçin Tögda we Daşak Sada Aratlyşyklary Ministrligine pul serişlerini bölüp bermek barada çözgüt kabul edildi. Mehriban arkadagymyz Tögda nokotlaryna aýlanyp, yurdumyzyň bazarlaryna eliterli narxlardan garyt bolşygyny üçin etmek boýunça meseller barada pikir alşdy. Bazarın satıcıları ve alıcıları Mehriban arkadagymyza içerki bazarda garyt bolşygyny döretmek boýunça ähli şertlerin döretilýänligi, telekeçleri, hudusanna azyk önümlerini hemde günnelik sarp edilen garytlary öňüňizlere berilýän gollaw üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Mehriban arkadagymyz döwletimiz tarapyndan geljekde yurdumyzda azyk bolşygyny pugturandyrmak, ýokary kelli hemde ekologik taýdan arasy owagyjyk önümleriniň bol hasylyny ýetişdirmek üçin ähli şertlerin döretiljekdigini aýdyp, owagyjyk önümlerini öňüňizlere we telekeçlere bir döwlet ähmiýetli mühim işde üstünlikleri arzu etdi. Soňra Gahraman arkadagymyz Am derýanyň üstünden geçýän Türkmenawat tarap awtolog ýoluna geldi. Bu derýa Merkezi Aziýada uzunlygy boýunça ikinji hemde suwullygy boýunça iň iri suw akabatdyr. Halkara logistika çatyra hökümine Türkmenistany ösürmegiň uzak möhletden taslamasyny hasap almak bilen köp şagaly döwletary ulugulgamyny döretmek wezipesi öňe sürilýär. Häzirki wagtda hereket edýän Am derýanyň üstünden geçýän Türkmenawat tarap awtolog we demir ýol köpürleri ýurdumyzyň çäklerinden geçýän ýük we ýol çakymlarynyň düýpli artmagyna ýardam berdi. Am derýanyň iki kenaryny birleşdirýän bir ulug geçirgeti injener tehnikemde ulanç ölçekleri boýunça köpüri gurulşygynyň halkara kadrlaryna laýyk gelýär. Hormat prezidentimiziň durmuşyk iqtisadi strategiýasyna owetanagy toplumyny okgunly ösdürmegiň, daşky şow goramagyň, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasy gowlandyrmagyň mühim şert hökümine suw serişleriniň rejeli peýdalanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Am derýanyň suw serişleri ekrançyk meýdanlaryny suwarmak üçin doly peýdalanýar. Garagum derýasy Am derýanyň suwunyň 45 göterme goloy mukdaryny alýar. Garagum derýasynyň hemde Am derýanyň ury boýunça gowaçanyň we bugdaýyň ekin meýdanlary ýerleşýär. Bu möhüm ulgamda degişli taslamalaryň üstünlikli amala aşylmagy, owetanagy toplumynyň netijeli ösdürmegine, DNA'nyň, paktanyň we beýleki owagyjyk önümleriniň öňürlen möçerleriniň artdyrmagyna ýardam berýär. Owagyjyk bugdagyny ýeterlik möçerde suw serişleri bilen üçin etmek, ýurdumyzda goşmaça suw gorlaryny döretmek, owagyjyk meýdanlarynyň suw üçinçigini gowlandyrmak, suwuň ýetkilerini azaltmak meselelerim ören möhüm wezipedir. Hormat prezidentimiziň ministrler kabinetiniň başlygynyň owetanagy toplumyna gözükçi edýän ornatary Ýalmuradow bilen şu ýylyň 8-nji ýylyna geçiren maslahatynyň dowamyny şu mesele garalan esasy wezipeleriň biri boldy. Gahraman arkadagymyz berde Liwap vilayatynyň häkim bilen Tebitiň şol sanyna ekrançyk meýdanlarynyň suw üçinçilik meselelerini aralyp maslahatlaşdy. Vilayatyň ilatynyň ýaşaş durmuş derejesini mundan meýlekde ýokalandyrmak, suwgaçylyk ulgamyny ösdürmek boýunça işleri kämilleşdirmek hemde onuň maddi enjamlaryň binýadyny pugturandyrmak boýunça işleri kämilleşdirmek maksady bilen giňerimli işler geçirilýär. Alim arkadagymyzyň belleşýäli owagyjyk ekinleri suwarlanyna suw taşyýatlaýjy suwlar ulanmak, ýerlikderli ýagdaýda degişli çäreleri geçirmek zerurdyr. Dünya tejribesinden ugralyp, ýeri suw geçirjileri, suw howdanlaryny hemde köýleri peýdalanmagyň iň täze tehnologiýalaryny ulanmak, tarp edilýän suw serişleriniň dolu hasabyny ýöretmek hemde bu işleri sanyl goma geçirmek zerurdyr diýip Mehriban arkadagymda aýtdy. Häzirki döwürde suwgaçylyk bugdagyny ýöňdewazy dünýä tejribesini ornaşdyrmak, suw serişleriniň netijeli we rejeli peýdalanmagyny üçin etmek maksady bilen geçirilýän netijeli şäherler hormaty prezidentimiz tarapyndan Türkmenistanyň ykdysady kuwatyny pugturandyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegini, halkymyzyň abadançylygynyň ýokalandyrmagyna ýardam berer diýip Mehriban arkadagymda aýtdy. Şoňun hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň Halyk Maslahatynyň başlygy Gurbanyňoğlu Berdimuhammedow Sany ulgam arkaly garaşda döwletiň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň ýaşlary parlamentary forumuna gatnaşdy. Forum Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherinde ýaş parlamentarlar arkalaşygyň geljegine garaş atly şygary bilen geçýär. Участникам форума в формате видеообращения адресованы слова приветствия Гурбангулы Меликгулиевича Бердымухамедова, председателя Халк Маслахаты Милли Кеңеша Туркмении. Пожалуйста. Уважаемые главы, члены делегации, дамы и господа, позвольте от всего сердца поздравить вас с началом работы молодежного межпарламентского форума государств-участников СНГ, проходящего под лозунгом «Молодые парламентарии. Взгляд в будущее Содружества».
посвященного 30-летию Межпарламентской ассамблеи СНГ и десятилетию молодежной Межпарламентской ассамблеи СНГ. Отрадно отметить, что учрежденная в марте 1992 года Межпарламентская ассамблея СНГ за 30 лет своей деятельности показала свою востребованность в качестве эффективной площадки для успешного сотрудничества парламентариев на международном уровне. За этот период Межпарламентской ассамблеи СНГ было принято более 600 модельных законов, направленных на создание общей нормативно-правовой базы государств-участников СНГ. Это служит ярким свидетельством того, что МПА СНГ является инициатором многих конструктивных предложений и проектов в самых разных областях сотрудничества наших стран. В этом отношении хотел бы отметить и важную роль многостороннего взаимодействия туркменских парламентариев с этим авторитетным органом, который обеспечивает развитие и интеграцию наших государств. Наглядным подтверждением этому служат итоги межпарламентского форума стран Центральной Азии и Российской Федерации, состоявшего 12 мая 2022 года в столице независимого, постоянно нейтрального Туркменистана, городе Ашхабада. По инициативе председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации и председателя Совета МПА СНГ Валентины Ивановны Матвиенко этот форум получил название «Ашхабадский формат», в связи с чем штаб-квартира и секретариат данной структуры расположится в туркменской столице в Ашхабаде. Благодаря принятой на этом форуме декларации плодотворное межпарламентское взаимодействие наших стран будет и в дальнейшем осуществляться в таких важных областях. Это как внутренняя и внешняя политика, обеспечение регионального и глобального мира и безопасности, экономика, торговля, транспорт, коммуникации, энергетика, экология, культура, наука, образование и других сферах сотрудничества. В Ашхабадской декларации также отмечена значимость выдвинутой нами глобальной инициативы «Диалог, гарантия мира», направленный на становление культуры мира, диалоги доверия в международных отношениях. Вопросам широкого международного сотрудничества и был посвящен диалог женщин-государств Центральной Азии и Российской Федерации. Роль женщин в общественно-политическом и социально-экономическом развитии, который состоялся также в Ашхабаде 13 мая 2022 года. Эта встреча стала свидетельством стремления дружественных стран и впредь уделять особое внимание темам повышения степени участия женщин в государственной и общественной жизни для достижения целей устойчивого развития ООН на период до 2030 года, в том числе и обеспечение гендерного равенства, защита достижения политики в этом направлении, прав и интересов женщин, активизация их роли в принятии решений по важным вопросам как в политической, экономической и социальной сферах. Таким образом, выдвигаемая Туркменистаном парламентская дипломатия сегодня должна стать инструментом мира, сотрудничества и взаимопонимания. Именно вот в таком аспекте наша международная парламентская деятельность востребована в нынешнее время. Уважаемые участники форума, с особым радушием хотел бы отметить значимую роль
молодежной межпарламентской ассамблеи, которая в этом году отмечает свое десятилетие. Как известно, созданный 22 ноября 2012 года этот межгосударственный орган сотрудничества независимых государств активно вовлекает молодых парламентариев в процесс разработки совместных предложений по многим вопросам, представляющих взаимный интерес. Поэтому сегодня состав делегации из Туркменистана, принимающих участие в данном форуме, включены и представители нашей молодежи. Популяризируя и поддерживая всестороннюю, развитую, образованную передовую молодежь, ее профессиональные и творческие достижения, мы создаем все необходимые условия для того, чтобы наше молодое поколение росло гуманными, патриотичными, духовно и физически здоровыми, ответственными людьми. Вследствие этого, пользуясь возможностями открытой диалоговой площадки молодежной межпарламентской ассамблеи, молодежь наших стран должна и в будущем успешно развивать международное сотрудничество, укреплять дружбу и взаимодоверие, выдвигать прогрессивные инициативы, искать новые направления в сфере молодежной политики, расширять взаимовыгодное политическое, экономические и культурные контакты. В связи с этим в Туркменистане придается огромное значение совершенствованию молодежной политики. Определяются ее правовые основы, отвечающие новым требованиям времени. Мы принимаем и реализуем программы, связанные с социально-экономическим развитием нашей страны. При подготовке таких программ, помимо той работы, которую предстоит выполнить молодежи, также и учитываются ее интересы и жизненные потребности. Так, в программе под названием «Возрождение новой эпохи могущественного государства» национальная программа социально-экономического развития Туркменистана на 2022-2052 годы учтены все необходимые условия для того, чтобы туркменская молодежь получила новые возможности для построения собственного будущего и светлого будущего нашей страны. С учетом накопленного за эти годы потенциального опыта межпарламентской ассамблеи и молодежной межпарламентской ассамблеи СНГ нужно поддерживать активное участие нашей молодежи в работе международных организаций, проводимых международных форумах, научных конференциях и фестивалях. В целях этого необходимо совершенствовать межгосударственные информационные системы, использовать возможности цифровой системы и последние достижения как науки и техники. Уважаемые главы и члены делегации, уважаемые участники форума, хотел бы еще раз поздравить всех со знаменательными датами по случаю 30-летия Межпарламентской ассамблеи СНГ и десятилетия молодежной межпарламентской ассамблеи СНГ. Желаю больших успехов в работе этого исторического форума, призванного укрепить традиционно плодотворное сотрудничество между парламентариями в различных сферах и созданию новых политико-правовых основ для расширения плодотворных межгосударственных контактов. Пусть межпарламентская деятельность наших стран способствует развитию мира и доверия, укреплению дружбы между народами, наращиванию взаимовыгодного партнерства и динамичному социально-экономическому росту наших государств. Хотел бы также выразить искреннюю признательность организаторам за проведение молодежного межпарламентского форума государств
участников СНГ на высоком организационном уровне, за оказанное гостеприимство, за теплые слова в адрес Туркменистана и туркменского народа. Благодарю за внимание. Мәлім olşaly yurdumyzyň ýöpekçileri watan harmanyny 2300 tonnadan gowrak pili tapşyryp dokma pudugy üçin bu gymmatly çegmaly taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirdiler. Munyň özi aty watanymyzda hormatly prezidentimizin ýol başlygyna döwlet tarapyndan berilýän ýygydary gollawlara daýanyp ýöpekçilik pudugyny hemme tarapdan ösürmek ugruna edilýän taňlanyň aýdyň netijesidir. Hormatly prezidentimizin berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda ýöpekçilik pudugyny ýygydarly ösürmek boýunça öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek şeýlegen pilanyň öňürleýän möçürini hata artdyrmak we kilini ýokarlandyrmak baradaky tapşyryklaryna öýleriniň tutan ýerli ähmeti bilen jogap berýän ýurdumyzyň usat ýöpekçileri pila hatyny öňürmek boýunça şu ýyl üçin bellänen tapşyrygy üstünlikli berja etdiler. Welaýetlaryň häkimliginiň guramagyny ýöpekçi kärençileriň döwlete pile tapşyrmak baradaky şertnamalarynyň dolmaklary münasibetli aýdym taly dawraly maslahatlar geçirildi. Oňa welaýetlaryň we etraplaryň häkimlikleriniň we etraplaryň oba huzurlygyna daxily idara kärhanalarynyň ýollaşçylary, hünärmenleri şeýle-de ýaşuly netliň wekilleri gatnaşdylar. Dawarada çykyş edenler arkadagly terdarmyda hemişe oba huzurlygy işgärlerini göwünlerini galkanlaryp, işe bolan höwetlerini artdyrýanlygyny, döwlet başdanymyzyň ýollaşçylygyna bagtyar zamanamyzda halkymyzyň bolelin esretli durmuşda ýaşamak üçin oba huzurlyk pudugyny ösürmekde bar bolan mümkinçilikleriň giňden durmuşa ornaşdyrylýanlygyny, ýurdumyzyň durmuşyny durly ugurlar boýunça durnukly ötüşleriň gazalmagynyň adam hakda edilýän aladanyň ähli zatdan ilerde durýanlygynyň aýdyň suwtnamasyny gowunç bilen aýtdylar. Şeýle-de ony edilen çykyşlarda güneşli diýarymyzyň oba huzurlygynyň girdejili puduklarynyň biri bolan ýöpekçiligi ösürmek babatda diýarymyzyň ähli ýerlerine netijeli işleriň alınıp barlanlygyny aýratyn belläp geçdiler. Geçirilen dawralarda öňde warjy görelleli pileçilere hormat atlary hemde gymmat bahaly sowgatlar dawraly ýagdaýda gowşurly. Arkadagly terdarmyz 8-nji ýygyny möhümleýin oba huzurlygy işleriniň geçirilişi baradaky meseleleri ara alyp maslahatlaşyp geçiren maslahatyna geljekde ýöpekçilige goýberlýän maýy goýum terişdeläriniň möçöriniň hata artdyrylmagynyň gödegine tutulýanlygyny, muň bolsa ilatymyz üçin goşmuşa täze iş orunlaryny döretmäge, gymmatly çygmalyň öňürleýän mukdaryny artdyrmagy mümkinçilik berjekdigini belledi. Hutçu işler hem ýöpekçilik pudugyny ösürmäge uly ähmiýet berilýänligini aýdyň ýüze çykarýar. Häzirki günlerde döwrümizin derwayet meseleleri bilen baglanşyk maslahatlara giňer berliýär. Işçi häsiýetli çäreleri ösüşlerimiziň öz bolşly beýanydyr. Alimler unu münasibetli ýaşaýyl Haýfadynaky Halkara Newit we Gazi Üniversitetinde geçirilen ilmi maslahaty işçi häsiýet mahsus boldy. Ilmi ugurly çykyşlar maslahatyň özünni düzdi. Şunda tejribeli mugallimlaryň, alimlaryň iş tejribeleriniň möhümdigi aýratyn nyktaly. Döretmäge ilmi gözlegleri alyp barmagy döredilýän mümkinçilikler üçin universitetiň talipdir mugallimlary hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Matymlar Türkmen Döwlet Üniversitetinde Alimler Güni münasibetli taslama bäýleşe geçirildi. Taslama bäýleşigine gatnaşyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ilim bilim ulgamyny ösürmekde we ýaşlar siýasatyna dawralandyrmakda alyp barýan tutumly işler üçin arkadaşly serdarymyzyň adyna hoşallyk we alkyş sözlerini aýtdylar. Alimler unu münasibetli Türkmenistanyň Injinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ilmi gadamlary adly ilmi amal maslahat geçirildi. Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny professor mugallimlaryň we taliplerin gatnaşmagyna ilimler unu münasibetli berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni dilleri öwrenmegi we öwretmegiň döwri wap usullary adly ilmi amal maslahat geçirildi. Şanly sene münasibetli maslahat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da geçirildi. Onuň aýdym sazy çykyşlary bilen utgaşmagy bolsa täsirligi bilen tapawutlandy. Alimler unu münasibetli berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ilim tehnika we innovasiýon tehnologiýalary adly ilmi amal maslahaty Gorunlyk ministrliginiň Harby institutyna da geçirildi. Ilimler Güni münasibetli Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutyna ilimiň ösüşi geljeň kepili adly ilmi amal maslahat geçirildi. Mälim bolşaýaly ýurdumyzyň ilmini hiltaýdan täze dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykarmak, ilmi barlygynyň hemem tehnik işlep taýýarlamalaryň netijelegini ýokurlandyrmak hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň alimlarynyň ilmi jemgyýetçiliginiň öňüne goýan wezipelerdir. Bu barada Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutyna geçirilen maslahatda da bellenip geçildi. Ilimler Güni münasibetli Türkmenistanyň Serhet institutyna
ılım ulgamyny kemilleşdirmek arka dagly serdarymyzyň döwlet siýasatynyň esasy urdur adilen professor Mogul bilen Harbi Talip bilen gatnaşmagyna geçirilen ilmi amal maslahat uly ruh bilenligi beslendi. Paýtagymyzdaky erkin dörejlik mekanyny Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugynyň Hem Emniýetli gazetiniň redaksiýasynyň bilelikde guramagyna Ilmlar Güni münasibetle ilmli nesiller ýurdun geljegi atly dörejlik duşu geçirildi. Çerede döwür bilen aýakdaş gidýän ýaş jurnalistler özleriň täsirli çykyşlaryny hormatly prezidentimiziň alyp barýan parasatly döwlet siýasaty, ata watanymyzyň täze taryhy eýamyna gadanylýan üstünlikler, ýaşlara döredilýän mümkinçilikler, gahrman arkadamyzyň kitaplarynyň ýaşlaryň durmuşyna orny ýurdumyzda jurnalistikanyň ösüşi, ýaş jurnalistlere berilýän gollawlar dogrusyna giňişli söhbet etdiler. Şeýle duşuklaryň eýdigderli geçirilmegi dörediji ýaşlaryň ýüze çykmagyna, olaň dörejilik älemine belent üstünliklere ýetmeklerine uly gollawdyr. Halipa jurnalistleriň olar bilen durmuş we hünär tejribesini paýlaşmaklary olaň öz dörejilik uguruny kesitlemegi tergi berýär. Duşuň ahyryna dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz alyp barýan işlerine munun we ilegim ruhwaşlyklary arzu etdiler. Ýagşyl Kakay Fadynaky Halkara Neft we Gaz Üniversitetine Türkmenistanyň Matmula adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň hem Türkmenistanyň bilim ministrliginiň bilelikde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çeperi köwüşüň talip ýaşlaryň arasynda aglan eden talip joşguny 2022 atly dörejilik bäsleşiginiň döwlet derejesindäki tapgyr geçirildi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň nurany günlerine halkymyzyň milli medeniýetiniň many mazmunyny ýaş netle öwretmek, türkmen medeniýetini dünýäge ýaymak, talip ýaşlaryň aýdymtazy we tansyňyna, halk dörejiligine zehin maşarnyklaryny açyk görkezmek maksady bilen geçirilýän bu dörejilik bätleşiginiň döwlet derejesindäki tapgyryna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine bilim alýan bagtyýar ýaşlaryň bir näçeti uly ruhulentlik bilen gatnaşdylar. Talip joşguny 2022 atly dörejilik bätleşigine bagtyar talipleriň joşgundan dören azaýyp ýeterler, dawara gatnaşçylaryň kalbyna buýtanç duýgularyny has artdyrdy. Ýanglanan aýdymtalar, seper okuyşlar, edebi saly, folklor we beýleki çykyşlar bu şäheriniň mazmunyny has baýlaşdyrdy. Çykyşlarda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny ýurdumyzda gazanlayan beýik üstünlikler, ýetilýän belent tepketler, asuda we parahat durmuşymyz, garaşlar, hemişelik bitarap watanymyza bolan beýik söýgü giňden beýan edildi. Kämil eterler hakyky zekinleriň ilhamynyň taýlaşygyndan kemale gelýär. Ýaş hemde çuň zekinli ýaşlaryň ýüreginiň döründen gaýtýan azaýyp eterler, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bagtyar durmuşymyzyň insan ykballaryny esilýän ilhamyndan nöreýär. Muny dawarada ýanglanan azaýyp aýdymtalarda, edeb taýlaşyklarda aýdym görmek bolýar. Ýaş ýerni ýetirjileriň durly dillerdäki ýerini ýetiren aýdymtaly tantly çykyşlary dawara gatnaşyjylarda uly täsir galdyrdy. Muňa özü bolsa olaryň diňe bir halkymyzyň milli medeniýeti däl, eýsem daşary döwletleriň medeniýeti, sunuwaty bilen içkin gyzyklanýanlygyny aýdyň şaýatlyk edýär. Azaýyp zamanamyzda milli medeniýetimizi, sunwatymyzy ösdürmäge, döwrü we kämil eserleri döretmäge ýurdumyzda uly mümkinçilikler döredilip berilýär. Şeýle uly şertlerden peýdalanyp, medeniýeti we sunwaty söýjüleriň döredýän azaýyp eserleri her bir insana ruhy lezzet berýär, göwün guşuny ganatlandyrýar. Dawaraň dowamyna talip joşguny 2022 atly dörejilik bätleşiginiň döwlet tapgyryna gatnaşan ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň dörejilik toparlaryna gymmat bahal sowgatlar hemde hormat gatlary dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Dawaraň ahyryna oňa gatnaşçylar gül açýan watanymyzda okumaga, halal zähmet çekmäge, dörejiliň durly ugurlary bilen meşgul bolmagy giň mümkinçilikler döredip berýän ykballarymyzda nur çaýan täze taryhy zamanamyzda milli medeniýetimizde azaýyp sunwatymyzy has bilent derejelere ýetirip, dünýä ýaýan gahrman arkadagymyza we arkadagly serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyşlaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýetlerine we paýtagtymyz Aşyk we Şäherine şu gün 9-njy iýuny saat 20-den 10-njy iýuny saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň.
Balkan vilayetine ötkep duran bulutlu hava bolup Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 21-26 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı, kenarı etraflarına 26-31 gradus mayıl olur. Ahal vilayetine ötkep duran bulutlu hava bolup bunun ikinci yarımına az kem yağış yağarı yıllarım çakma mümkün. Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 10-15 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Marı vilayetine ötkep duran bulutlu hava bolup Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 36-41 gradus ısı olur. Lewap vilayetine azken bulutlu hava bolup Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 36-41 gradus ısı olur. Daşol vilayetine ötkep duran bulutlu hava bolup az kem yağış yağarı yıllarım çakma mümkün. Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 10-15 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 20-25 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ötkep duran bulutlu hava bolup günüň ikinji ýarymyna az kem yağış yağar, ýyllarym çakma mümkin. Demokrat Gunatardan teylesi kuntu 11-13 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 24-26 gradus mayıl, gündüzüne 35-37 gradus ısı olur. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 10-nyna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşları Thomas Paslyna howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenek Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler betlenýär. Ähli ötüşlüň ödünine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.